Näçin ata-babalarymyza öýi gurýanamayal, öýi ýykýanamayal diýerler. Şoňa şo hakynda. Hakykatdanam öýüň yrsaly döwlete rahatlygy 80% aýala bagly. Öňsek görüň erkek adamlar haçan siz öz geliniňize sowga alyp berseňiz, begenirseňiz şonça da yrsaly döwletiňiz artyp oturandyr. Haçan nidabolny edip aglasaňyz yrsaly döwletiňiz azalýar. Siz ertek gün näme siz gep tapýaňyz, ýa-da nidabolny bolýan yrsaly döwletim seň üçin azalýar diýýäňiz. Bol nädogry? Iki taraplaýna. Aýal adam şunça million erkek adamlaryň içine sizi saýlady. Sizi söýdi, sebäbi size anandy. Size bil baglady. Şoň üçin size giýje ony dilek etdi. Dilek edýän üçin size yrsaly döwlet gelýär. Eger ol özüni söýülýänini görmese, äsgerilmese, aýal adamda bir howply gylyk bardyr. Aýal adam söýülmese, äsgerilmese, diňe bir erkek adamyň maşgalasyny pytradyp dagatmak bilen çäklenmen özünem ýumurt taşlaýar. Ve aýal adamyň esasy energiýasy özüniň söýülýänini, özüniň ýeketäkligini duýmakdyr. Şonu duýmasa, aýal adam özüni pytradyp bilýär. Erkek adamdan ýala häsiýet ýok. Erkek adam kontrol edip bilýär. Özüne ziýan ýetirip bilenok. Aýal adamlar şoňça belläk goýun. Siz bir goşşagaş, haýsy goş owadan görýän bolsaňyz gözeňize getiriň. Erkek adam siziň agaçyňyz. Haçan siz şu agacy günne iýgeläp dursaňyz, piliz edip dursaňyz, insany agaçsyz galýaňyz. Erkek adam insanyny ýol başy dälle, özüňiz bilýän kim bolup galýan. Şoň üçin erkek adamyňy söýüň, birinji ýerde goýun. Ünswer namaz okalanda da erkek adamyňda durýanlar. Ve erkek adam siziň gurýan döwletiňiz, erkek adamdan döwlet gurulýan maşgala. Siziň altyklaryňyz, çowluklaryňyz, ýyglyklaryňyz 100 ýyla soradyk görüň, şol bir ullakan döwlet. Erkek adam aýal adam çaknyşmagyna maşgala emelýär. Erkek adam şoň başlygy bolmaly, hökman suratda. Aýal adam bolsa ilkinji kömekçisi. Erkek adamlar şoň üçin aýal adamyň gadryny beriň. Size näçe million gyýlan içinden şonu saýladyňyz. Şonu özüňize ýan ýollaş edip saýladyňyz. Şol siziň bütün ömrüňize ýan ýollaşyňyz. Her hil ýagdaý bolar. Güýmenjeler bolup geçikler. Ýöne siz garaýança ýanyňyzda boljak ýeketäk aýal siziň geliniňiz. Siziň esas yrsaly döwletiňizem siziň geliniňiz bile gelýär. Şonu ýatdan çykarma. Şu video nesip bolsa 100.000 prosmotrdan geçse, aýal adam nädip erkek adamyň üstünlikli bolmagyna, köp ýerdeji getirmegine täsir edip bilýäniň algoritmini aýdyp berjek. Şoň üçin kommentariýada ýazyň, delete ediň, repost ediň. Indi köpli videolarda görüşýänçe hoş sag bolun.